Salam, hormatly enatalar. Bugün Tunan yarış bolup mektemizin başarjyny toparlap üçin taýarlanýan ýetirýär. Garşylalyň. Bu ýylky biziň size ýetirjek tansymyz hip-hop görnüşli hem bolar. Şular ýalak. Bu tansy öz gözüňiz bilen görün. Bu näme? Siziň garşy almaňyz bilen. Başlaýar. Görnägil gowdugyny hemme dostlaryň aýdypsyň. Klassdaşlaryň, awtobusyň sürjüsi, polisiýa dostlaryň amma hemmesi gyzyň tansyny görmäne gitdir. Aha. Olar balet etmeni görýär. Hemmesi. Vay gıcıkladım. Vay gıcıkladım. Ay basana zor. Öyle işredekine. Sen aytma dostum. Bak gıcıkladım tansesine. Allah. Oyna hayda. En onu hiç zat yok yerine basıp biler mi? Günahım yok kulin. Benke uca galli. Men daşından görmegem bir keype ho. Benim bunun balan olsun. Al gerek koy. Wow.